Geçen dinç alys günlerinde Türkmenistanyň prezidentiniň ölendigi baradaky habar ýaýrady. Ýöne Aşgabatyň Universitetdäki hem Kyrgyzstandaky ilçihanalary ol informasiýany reddetdiler. Mundan öňünçä döwlet telekanaly 62 ýaşly Gurbanuly Berdimuhammedowyň zähmet ruhsady wagtynda öz aýdymlaryny diňläp, Türkmenistanyň dermanlyk üsümlikleri ensiklopediýasynyň nowatdaky tomynyň üstünde işleýändigini habar beripdi. Soňky ýyllarda Berdimuhammedowyň agyr keseldigi barada habarlary peýda bolup başlady. Ol izidirli hem uzak wagtlaryň köpçüligiň gözünde nitýär. Ýöne bu maglumatlar resmi taýdan tasdiklanylmady. Biz postsovet giňişliginde gözde nitýän beýleki liderler baradaky maglumatlary topladyk. Häzir olary dikkatiňize ýetirýäris. Bakiyev insult hemde dawa jenjel barada habar. 2008-nji ýylyň martynda Kyrgyzstanyň şol wagtky prezidenti Kurmanbek Bakiyev gözde nitipdi. Soňra onuň ölümi barada habar peýda boldy. Oňa insult bolandyr, böwreginde näsazlyk barmyş, hatda onu ogly atyp ýaralapdyr diýen habarlar ýaýrady. Kurmanbek Bakiyev gözden iteninden 25 günden soň peýda boldy. Ol 3-nji martdan 28-nji mart aralygynda Germaniýada zähmet ruhsatynda bolandygyny aýtdy. Ol wagtda Germaniýa 2 hepdelik din alysy hem medisina barlyklaryndan geçmäge gidipdir. Ýöne lukmanlar has uzak barlyk geçiripdir. Şonuň bilen birlikde Bakiyev näme üçin prezident administrasiýasynyň ondan sir ýasaýandygyny düşünmeýändigini aýdypdy. Karimov ölümden soňky gutlug. Özbekistanyň prezidenti Islom Kerimowyň ölümi resmi ýagdaýda 2016-njy ýylyň 2-nji sentýabrynda eglan edildi. Ýöne onuň ölümi baradaky ilkinji habar 27-nji awgustda peýda bolupdy. Bir näçe garaşsyz habar serisileri Özbekistanyň Olimpiada ýygyndy komandasy bilen oturuluşykdan soň Karimowyň kliniki ölümi başdan geçirendigini habar berdiler. Ýöne ondan bir näçe gün soňra da Karimow formal taýdan dirdi. Hatda ol gaýbany ýagdaýda 1-nji sentýabrda Özbekistany garaşsyzlyk güni bilen gutlady. Nazarbayev 1 aprel degişmesi. Qazaqstanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayewiň saglyk ýagdaýy bilen baglanşykly mesele ýygyderli peýda bolup durdy. 2011-nji ýylda Nemis nesiri Bild onuň 14-nji iýulda Gamburgdaky klinikada operasiýany başdan geçirendigini habar berdi. 2013-nji ýylda bolsa onuň Israilde bejerge alandygy aýdyldy. 2014-nji ýylda sosial ulgamda agyr keselden soň Nazarbayewiň aradan çykandygy hakda habar ýaýrady. Soňra onuň 1 aprel degişmesidigi aýdyldy. 2016-njy ýylyň oktýabrynda Nursultan Nazarbayew resmi sapary bilen Yerewany uğramaldy. Ýöne resmi sapar ýatyryldy. Ilkinji ýyzyk medeniýet gullugy Kazak prezidentiniň sowuklama keseli sebäpli bejerge alýandygyny habar berdi. Şonda siýasaty öwrenijler Nazarbayewiň Ermenistana gitmejek bolup bahana aktarýandygyny öňe süripdiler. Bellese Kazakystan Dagyl Garabag meselesinde açyk bolmadyk ýagdaýda Azerbaýjany goldaýar. Nazarbayewiň soňky ýyzyk gözden itmegi hem köp gıýbatlaryň peýda bolmagyna getirdi. 29-njy iýunda ol özüniň baş tutanlyk edýän Nurotan partiýasynyň merkezi aparatyna bardy. Bu onuň köpçülige görünen soňky gezegidir. 5-nji hem 6-njy ýylda ol öz doglan güni hem paýtagtyň güni münasibetli gutluglary kabul etdi. Soňra 2 hepdelap o barada habar bolmady. Diňe 21-nji iýulda Nazarbayew ümsümligi böwsüp metallurglary professional bayramy bilen gutlady.